Tatarstan Respublikasynyň Russiýa Halal Expo 2025 adly halkara sergisiniň çäklerini Türkmenistanyň milli sergi meýdançasyna gurulmagy ýurdumynyň halkara çevresine işen gatnaşýanynyň nowatdaky beýanydyr. Munyň özi Türkmenistanyň Russiýanyň iri sewitleri we beýleki sergi gatnaşan döwletleri bilen sewda ykdysady hyzmatdaşlygy üstürýänyny we dünýäniň halal önümleri bazaryny eýleýän orny potolanyrýanyny görkezýär. Ýurdumynyň giň meşhur halkara sergisiniň çäklerini sergi meýdançasynyň ýaglanylmagy Türkmenistanyň dünýäniň durly ýurtlary we öňdäwrejy işe urdudumlary bilen maýy goýum gatnaşyklaryny işleňişdirmek hemde geljegi uly hasaplanýan birlikdäki tasamalary durmuşa geçirmek bilen baglanşyk meseleleri toplumyň esasy çemeleşýäniň aýdyn sutnamasydyr. Türkmenistanyň milli pavilyonunyň ýanynyň hemişe köp adam bolmagy ýurdumynyň ykdysadynyň esasy pudoklarynyň ählisinä, şol sany onuň hususy ulgamda gazanýan üstünliklerine we ýeten derejesine uly gadaklanma bildirýäniňi äşkar edýär. Gahrman arkadamyzyň bugünkü geçirden halkara sergiä gelmegi bilen türkmen saçagy, türkmen desterhany giňden ýazylyp hödür kelimedildi. Şu ýylyň hasyly bolan datly türkmen önümleri hemmeleri haýrany goýdy. Ekologiýa tadan arasda türkmen önümleri dünýäde uly meşhurlyga eýdir. Dünýäniň olarynyň talaplaryna laýyk gelýän önümlerimiziň sergide uly orny eýlemegi olara uly islegiň bardygyny tasdiklaýar. Şolar wagtda bu ýagdaý Türkmenistanyň islenlik uğurda bähwetli hyzmatdaşlyga ygranlygyny äşkar edýär. Ademden gelýän milli dämede görä her bir işe badyrga berilende süýjilik bilen başlanmagyň çuň manysy bardyr. Çünki ol gatnaşyklaryň berk binýadyny üpjenýär. Şeýle ýörelge bolsa, gahrman arkadamyzyň binýadyny berkden tutan işleriniň arkadaly gahrman serdarymyzyň durmuşa geçirýän ýylyurt bähwetli özgörtmeleriniň esasyny düzýänligi gowanyjydyr. Bu ýerde Kazanyň öňdäwrejy ýokary mekdeplerine bilim alýan türkmen ýaşlaryna hemde olaryň kursaşlaryna, diň duşlaryna sahawatly türkmen topragyny ösdürip yetişdirilýän gök we meýwe önümleriniň köp görnüşleri köderedildi. Hiç ýyly goşunysy bolmady we ekologiýa görkezjiler boýunça ýokary halkara talaplaryna laýyk gelýän önümler sergi gatnaşyklary da hödüredildi. Munyň özi paýhatly pederlerimiziň taryhyny dowamyna döredän we dünýäniň solyk ýöregleriniň härki döwrüň ruhyna gowap derejede dowama tatarlyanynyň aýdyn beýany urly. Türkmen güneşiniň çoğundan iýmitlenip, bereketli toprakda biten datly gög önümlerden we ýylymişlerden dadan adamlar, talip ýaşlar halkara derejesine geçirilýän serginiň çäklerine ýaýlananylan insanperwerlikli ýörelge üçin hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadamyza hoşalyklaryny aýtdylar. Mehriban halkamyzyň mehmansewerliginiň gadymdan gelýän asylly däplerine görä, şu ýyl biziň zähmetsewer ekonomçylaryň tarapyndan ýetişdirilen ilkinji hasylyň narlygy köderedildi. Mehmanlar datly meýweleriň hemde gök bagça ekinleriniň önümleriniň süýji tagamyna munasip baha berdiler. Ýurdumyzyň zähmetsewer daýhanlarynyň işe urdudumlarynyň ihlasyndan dörýän datly meýweler dünýäniň talapkar bazarlaryna uly isleg bildirýän önümlere gurly. Munyň özi ýurdumyzda ýer we suw serişdelerini rejeli peýdalanmak, toprağyň hasyllygyny artdyrmak we daýhanlaryň hemde beýleki önüm öňürjileriniň zähmetini höwüslendirmek ugruna döwlet derejesine edilýän tagalanyň aýdyn netijesidir. Türkmen toprağyny ösdürip yetişdirilen ter gök we meýwe önümleri ekologiýa tadan araslygy bilen ýurdumyzyň eksport kuwatynyň ýokarlanmagyna munasip orny elýär. Ýeregilen aýsak, soňky ýyllarda ýurdumyz gök we bagça önümlerini şeýlede iri ýemişleri gaýtadan işlenen önümleri eksport edýän öňdäwrejy ýurtlaryň hataryna öz orny pogtalanýar. Bolsa döwraba bazar gatnaşyklary esasyna ösdürilýän ýokary netijeli köpügüli ykdysadyny kemale getirmek, senagatlaşdyrmak, sanylygyny ornaşdyrmak, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öňürmek meselelerine aýratyn ähmet berýän gahrman arkadamyzyň owetine toplamyna başyna başlan giň meşhur özgörtmeleriniň arkadaly gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirmeginiň aýdyn netijesidir. Gahrman arkadamyzyň şunun ýaly sergileri, hususana Kazanyna geçirilýän serge ýygy gatnaşmagy Türkmenistanyň durly ugurlarda hyzmatdaşlyga uly sergiýanyny tasdiklaýar. Amala asylýan toplumdan özgörtmeler watamyzy okuny sürmäge, öňdäwrejy ilmi işläp taýýarlamalary we ýokary tehnologiýalary ýeňden ornaşdyrmaga gönükdirlenler. Eğer kuwata Türkmenistany öňürli diýen nişany haritlar daşary ýurtlarda uly meşgullygy eýdir, olary uly isleg bildirilýär.
Bir yerde iqtisadi temelen ýalnys energetika toplumynyň düzümleriniň önümçilik kuwatlyklarynyň işiniň kämilleşdirilmegi netijesinde taýýarlanan önümleriň köp görnüşleri görkezilýär. Munyň özi toplumyň mümkinçilikleriniň köpügi käsete eýdiginiň nowata hysutnamasydyr. Önümçiligiň diversifikasyallaşdyrylmagy hemde sanyň gama geçilmegi netijesinde ýurdumyň elektron tenagaty okunýar. Bu ýolgamyň gadananlary elektron ünjamlarynyň durly görnüşleri, kompýuter tehnikalarynyň nusgalary arkaly giňden görkezilýär. Gahryman arkadamyzyň başlangyjy esasynda akylly şäher konsepsiýasy esasynda döredilen arkada şäheri ýurdumyň innowasion taýdan ösýänanyň almy tehnika ösüşiň gadananlarynyň iş ýüzüne giňden ulanýanynyň aýdyň nyşany otdurýar. Türkmenistanyň sergi meýdançasyna halkymyň täsir medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi otdurýan milli sungatyň däp bolan görnüşleriniň önümleri görkezilýär. Olaryň hataryna meşhur türkmen hallary we ajaýyp şaýsepler bar. Dekini türkmen halçylarynyň we dergärläriniň iller bilen döredilen bu ajaýyp önümler, gözelligi we iňçiligi bilen tutuş dünýäde meşhurdur. Sergi bölüminde gahryman arkadamyň we arkadaly gahryman terdarymyň türkmen halkynyň baý taryhyna hemde medeniýetine, otamyň älki döwürde gadanýan üstünliklaryna başlanan kitaplary aýratyn orny elýär. Şerekde Halkara Iqtisadi Forumy we Russiýa Halal Expo 2025 tergesine atnaşan döwletleriň işgör toporlarynyň wekilleri ýurdumyň ägirt uly ykdysady kuwaty bilen ýakyndan tanışmaga, türkmen kardeşleri bilen öýdara atnaşmagyň geljegi uly urlaryny aral maslahatlaşmagy mümkinçiligi alýarlar.